Subhanallah. Tada Müslüman doğum bir sorattır Türkmençilikte, ahunçulukta gerşemindir ýaly diýipdir. Dogry diýipdir. Türkmeniň bir öz arasyna tyýylyk diýip edip batdygy da abi. Yani biz gerşimine mindirjek, gerşim aljak. Bizim başymyzyň täji, sizin ahun bolduğunuz, ehli ilim bolduğunuz, sizin aýaňyzyň da bir yere degenine rady de diýip bir Türkmeniň bir syýlagy da abi diýen bir syýlag. Kitapda bize ýoğurun ýok. Bizim Türkmen ahunçylygynda bir gen galdy da ýaly. Horasanda şu ahunçylyk berýärler, Belüçistanda ahunçylyk berýärler. Otam, selle berýärler tamam. Börük berýärler tamam. Köýlek balak da berýärler. Kitap da berýärler. Ahunçylykda daha syýla olmaz edýärler. Berýärler hatada. Türkmenler ahunçylygynda alýarlar endi. Geyimci rol dip pul vermeli. Yine burada dip pul vermeli. Şu ahunçylyk harzı var. Onu da ortadan hazap verirler var. Doğru belirti beylerden kullanmayın diyor. Ahullan tilam o zaman. Ahullan tilam. Şoparam, min vakti hayatda kitapta yok bak. Yani Türkmenler tilam dip etiyad amani.